Rus howpsuzlyk resmisi Türkmenistanyň we Täjikistanyň çägine Islam döwleti ekstremist toporunyň 400 ýaşyryň öýjüginiň bardygyny aýdýar. Rus howpsuzlyk resmileri Owganystanyň Türkmenistan we Täjikistan bilen serhetleşen demirgazyk regionlaryny terror toporlarynyň güýçlenmeginiň regionyň howpsuzlygyny wehim salýanlygyny aýdýarlar. Demirgazyk Owganystanyň Talibanyň güýçlenmegi kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramasyna girýän ýurtlary wehim salýar diýip kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň ştab ýolbaşçysy Andrey Sidorov 24 sentýabrda Russiýanyň Interfax habar agentligine sitirlendi. Türkmenistan we Täjikistan bilen serhetleşen Owgan vilayetlerine Talibanyň jemi 11.000 agdasy bar diýip Sidorov Moskwada jurnalistleriň öňüne eden çykyşyny aýtdy. Ol Owganystanyň Islam döwleti ekstremist toporunyň işçiňleşýänliginiň göze ilýänligini hem belledi. Rus medeniýeti Sidorowa salgylanyp Islam döwleti jeňçileriniň Owganystanyň umumy sanynyň jemi 4.000 töweregine habar berýär. Sidorov Islam döwleti ekstremist toporunyň Owganystanyň Merkezi Aziýa we Günorta Aziýa ýurtlaryna aralaşmak üçin bazy hökmüni garaýanlygyny aýdýar. Terrorçylaryň Taliban bilen çaknaşmaklary häzirki wagtda olaryň öz gödäwçilik edýän ýerlerini epesli giňeltmegine ruhsat bermeýär diýip howpsuzlyk resmiýeti aýtdy. Onun sözlerine göre terrorçu topar Owganystan bilen ara çäkleşen Türkmenistany we Täjikistany öz täsirini ýaymagy synanýar. Ekspertleriň aýtmagyna göre häzirki wagtda olaryň öz çägini Owgan terror düzümleri bilen ara gatnaşyk saklayan 400 töwereg ýaşyryň öýjükleri bar diýip Sidorov aýtdy. Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier Rus howpsuzlyk resmiýetiniň Merkezi Aziýa ýurtlaryna abanýan wehimler barada eden çykyşynyň nowatdaky duýduruşdan ibaret bolandygyny aýdýar. Onun tasdiklamagyna görä Russiýaly resmiler Merkezi Aziýa ýurtlaryna 20 ýyldan gowrak wagt bäri terror toporlary bilen bagly howpsuzlyk duýduruşlaryny berip gelýär. Panier Türkmenistanyň ne kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramasyny agzadygyna, ne de garaşsyz döwletleriň arkalaşygyna dolu agzadygyna ünsü çekip Rus resmileriniň serhetdäki howpsuzlyk şertlerini agzanyny Türkmenistanyň adyny tutmagynyň geň galdyrýanlygyny belledi. Kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramasyna Belarus, Ermenistan, Gazawstan, Kyrgyzstan, Russiýa we Täjikistan girýär.